dowam edýär. Abi, abi. Biziň Sibeljanymyz. Biziň Sibeljanymyz. Sibeljan diňlese o kadar şok bolady. Ha, salam aýt. Ha. Hany bir türk dilinde gowy goşgy okap ber. Sensiz ben nefes alamam. Buralarda inan hiç duramam. Senin kokunu özledim hep amam. Hep yollarını özledim. Götür beni. Götür beni Begmyrat gitdiğin ýere. Teşekkür ederiz Ýagşy bey. Ha, tamam. Bir sorag bereýin, näme üçin gelnaljy gelende Pylan aga, ogluňa öýerýäň, telpegiň göge zyň diýilýär? Kommentariýada belläň dostlar, näme üçin telpegiň göge zyň diýilýär? Halypa bir çäräni sowup gelipdir-de, ondan aý bir ýaşuly adam-da, bir bäş minut ukym alaýyn diýip, aýagyny uzadyp, kellesini goýupdyr welin, Ýassygyny beýle örtüpdir, beýleki ýassyk kellesiniň üstüne goýupdyr. Bolanak diýýär-de, o gitdigiçe-de, Çüýşe alýan, çüýşe alýan diýip gygyryp dur diýýär-de, halypa çydamandyr-da, iň soňunda turupdyr-da, şypbyjagyny geýip daşary çykypdyr, ýola çykypdyr. Eý, inim! Eý! diýipdir. O-da, Çüýşe alýan diýip gygyrypdyr. Erkgel diýipdir. Saňa şul obada çüýşe alma diýýän bam diýipdir. Ýok diýipdir. Onda sesiňi çykarman al diýýär diýýär-de. Bir zada üns berdiňmi Ýagşy? Ine, şu günki öýlenýän oglan bilen gyzyň bir atlarynyň özi bir goşgudygyna. Hawa, Rahman Mähriban. Rahman Mähriban. Love story düşürdiňizmi nähili? Hawa, hawa. Onda gaty gowy zad-a bolýandyr, hä? Hawa, hawa, Rahman. Meň öz agalamyň biriniňem atlarynda şonýa sazlaşyk bar-da. Agamyň ady Geldi, aýalynyň ady Dursun-da. Beh. Ondan Aý ikisem hawa nemeda. Geldi Dursun da, Geldi Dursun ol agam söwda edýär. Ondan pul getirýär-ä. Hawa. Geldi diýýär-ä, gelejege Dursun diýýär. Ondan Leýla halypa elini şeýtdigi goýber meni diýýär-de. Insiz günsüz bir sandykda jaýlanyp goýber mollam. Şeýle derejeli dabaranyň alyp baryjysy hökmünde bize ynananyň üçin, dabaranyň wideo, foto ýazgysyny Ýagşy Show Production ynananyň üçin Hydyryň adyndan, öz adymdan, toparymyň adyndan köp-köp taňryýalkasyn aýdýan. Nesip bolsa toýuň gyzykly geçmegi üçin, şowly geçmegi üçin, hawa, bizem yhlasymyzy, zähmetimizi, ýüregimizi goýarys, bir söz bilen aýdaňda, ynam sizden, enşalla, netije-de bizden. Sungatda iň kyn zat näme? Sungatda iň kyn zat by öz ýoluňy tapmak. Öz ýoluny döreden, şonam biziň aňymyza, ganymyza bir ýöreden halypa Türkmenistanyň meşhur sungat ussady Pälwan Halmyradow ussat sazanda ýigitler bilen bu gün siziň hyzmatyňyzda. Wah-oý bugün pes bolmasyn-aý. A menden soraýarlar-da, agam, sen gijesi gündiz işde ýataňok diýýär. Haçan dynç alýaň diýýär. Haçan-da men şular ýaly bagşy oglanlar bilen toýda bolamda, ynanaý-da, iň gowy kurortda dynç alyp gelen ýaly bolýan. Bu gün hem biz agam bilen, agamyz bilen toýda rabotaýym. Bir uly adam günde ortaça on bäş gezek ýylgyrýarmyş. A çaga bolsa azyndan 400 gezek. Görýäňmi? Durmuş ulaldygymyzça bizden köp zadymyzy alýar. Ýaşyň ulaldygyça gülkiň azalýandyr. Şonuň üçin ýylgyrmaga sebäp tapyň. A ýylgyryşyňyza sebäp bolýanlara bolsa ýagşy söz tapyň. Ýagşy sözem sadakadyr. Ýüzüňizden gülki ýitmesin. Hormatlanýan Dörtgül agamyzyň agzybir, yrsally, döwletli ojagyna ýurdumyzyň dört künjünden toý sylap gelipdirler. Hemmäňizi toý eýeleriniň adyndan dabaramyzda hoş gördük diýýäs. Şeýle derejeli dabaranyň alyp baryjysy hökmünde bize ynananyň üçin, dabaranyň wideo, foto ýazgysyny Ýagşy Show Production ynananyň üçin Hydyryň adyndan, öz adymdan, toparymyň adyndan köp köp taňryýalkasyn aýdýan. Essalawmaleýkim armaňda Ýagşy Show Production bilen bu gün ýene-de bir jogapkärçilikli toý. Jogapkärçiliksiz toý ýok. Hemme toý öz inimiň, öz agamyň ojagynda toýlanýan ýaly. Ýöne Ýagşy Show bilen bolanda on esse jogapkärçilik has. güýçli bolýar. Bu diýmek rabota. Ýaýlymda görnüşinden hem owadan edip siziň dykgatyňyza Ýagşy Show Production-yň ussat operatorlary ýetirer. Häzirem toýumyzda myhmanlarymyz doly toý saçak başyna jem bolýançalar siziň hormatyňyza Türkmenistanyň halk artisti Hajy Ýazmamedow ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirýär. Diňläň, lezzet alyň, dynç alyň.